Salam dostlar, men aktör Atacan. Bilişimiz ýaly saýlanmaya biller dünýäsinde sungatda saýlan ýazgymyza başlaýar. Ýazgymyň bu edek mihmanam Tahtın ötürsün şemal Nikah köşkünü rowan Dakayın nikah yüzüğün Bololi goşoçuan Tahtın ötürsün şemal Nikah köşkünü rowan Dakayın nikah yüzüğün Bololi goşoçuan Mergen Muradov. Ýagny hemmemize belli bolşýaly samsyjak aýdym bilen 2013-14-nji ýyllardaky tomoşaçylaryň aňyna galy. Edir şol batdyňa bir diskde däl, şoň owady. Has doğrusyny aýtsam, ütükden çykdy. Ene, şuň samsyjak aýdymyň hakyky aýdýan we hemmemize belli bolşýaly Mergen Muradov biziň ýalgymyza geldi. Mergen, ýalgymyza hoş gördük. Tamam. Inni sizden şeýlere bir soru. Mene öň çynmaýdaýyn birden eşitdim. Siz kamaz türýäňiz diýdiler. Şeýlemi? Ya ol fake mi? Ya doğru. Kamaz sürdüm o. Ay edilmedik kär ýoktur. Şeýlemi? Maşyny satam bolup gördük. Oho. Awa. Ay. Maşyn ýeňil maşyn mı? Yani kamazyň sürdü. Yok, kiçik maşynam. Yani öz maliyar etmän goýardım. Hemşeren demirler düzläp, onu hamir çalyp, garyp, onu şukur kedi. Sungatda O men özümden ulagamady, ol ýanky maşyny satsy da, güzel şey, kowy bejerýärler. Mana menem şoň goýup, şoň ha hemşikerler maňa berýärler, men gyzyk ona hamir çalyp, onu şukur kolap, özüm goýardım. heýem sungatda kinji adam. Men maliyar goýardım diýenler. Bira Jumaşka, bira Mergen Muradov. Ondan soň näme halal etken için aýby ýok. Kamadam sürdük. Sürdük. Sungat ne etip saýladyň? Ya sungat sen saýladyň. Sungat baradamy. Sungatda näme kakama aýdymçy, dutarda aýdymaydardy. Ana sana täzelik görýäňiz. Asfi bir aňrymy aýdym sadan ýelýär. Ýagmyr Nurgeliýew bar Türkmenistanyň halk artisti, dutar çalan. Dutar sady. Hawa. Aňyrdan gelýär sungat. Näçik çoşýanyrdy. Vallahi. Inni şu ýerde ýani ýakynlaşdym. Men intigi mananamok şapiri aýdymy. Men aslında Hemra Recep aýtýan gaýdyp ber. Asyl sen aýdýan şol aýdy. Hawa. Durunny. Diňe men näl? Häzir men dostlarymyň käbirine jaňa daýyn. Hani Şapir aýdym kiminki diýsen Hemra diýýärler. Menim Hemra diýip düşünüp gördüm. O wagtyň özüň görmeseň, o wagtyň Hemra bilen edil. Käbir adamy Almany iki bölen ýalýarlar. O wagtyň edil Almany iki bölen ýalken. Garaş ananmasaň, garaş ýadyr. Sen şol aýdym, hiňlenip berersiňmi? Hawa. Onda ýadyr dostum elini alsyn. Mergen aýdýar diýseler inglener, Hemra diýseler inglenmen, Hemra aýtdyrmaly bolar sondan. Ýok. Men suud etjek diýär. Bolýa, aýlar, göreli. Alo. Assalamu alaikum. Wa alaikum gowum dost, näde işläp berdiň tamam. Hudaýa şükür. O da. O neme? Ýekejim bir zat soraýyn da. Şu şapir aýdym ýadyňa düşýärmi? Ýekejim de eşitdireýin bolýan, şonu kim aýdýany sen aýdyp beräýdi. Garaş dinle azaz garaş. Tahtın ötürsün şemal Nikah köşkünü rowan Dakayın nikah yüzüğün Bololi goşoçuan Kim aýdýar şunu? Ana ya bolmuyor. Ýok. Mergen Muradov aýdýar şunu. Hemra Recep aýdanok. Ananmasaň. Ana biziň saýlan YouTube kanalymyza bakym tomoşat, şonu görersiň. Öwnem diýenler bol men şu işlerek bolýar. Bolýa, sag ol. Bolýarby? Ha, näme üçin çykar saýladyň? Ay men öňden aýdym salgy görýän Gitaranam men 6-njy klasda öwrendim. Onna men öwrenip kim sagda çalýardy gitaran beýdip. Men bilemok özüm çepbekey. Taşladyň bolady çepdiň. O sagda çalardy men beýdip
cepde çalamdan gelen beýle öwürüp zordan öwrendim şona. Ha. Köp kişi gelýär men cepde gitara çalsam. Şodan sonra aýnýar. O akşeler ýokary ýokdy men TikTokda şo video goýsam, akord tutmaň feň diýär. Panorama ýurtlarynda ýalňyş ýanda göçmeli bolsa. Şonu göçen ok diýär. Bolýa onu maýyrdyk bolýan feň kirşleň terse diýär. O men cepde çalýan jana onu ýedem ýok. Yalan söylüyorsun diye. Ya deyin. Hiç kim ala. Cepte bolsam o cepte çalardyň. Dostlar, bolam üýtgeşiksin o. Sepbekey ödem kirişler tersine saat çalmak gitarada olam bir üýtgeşiksin o. Dowam edýär. Kamal köp bastırdım bu ya. Edip geçip giden bir iş mi? Kamal häzir aýdyn 2006-dan okudy içinde. 3 ýyllar. 3 ýyl. Ha, 3 ýyl. Şol düwlün wagtyny el ýolly ýatjan wagtyň bolýarmy? Sen aýtma. Tekerna çalsak bolsaň. Of. Tekerini özüm çalsın diýärmi? Bir aýla aýdym aýdan oňa diýdir. Ya bir Kamalyň tekerini çalýança. Toyda esasan köprek oturuşyklarda şu gitara dinlemäň gowurýarlardy. Şonu köplünç has gijrek gaýdýandy. Şo arada näme aýdyp berjek? Oturuşyk ufak gidýär. Aýny näme oturuşyk bar da. Käbir oturuşyk bolýar, aýdym saat düşünýän ýok. Sena aýdym bilen olar öz gurrunlary bilen başagaý bolup olan wagty geçdi bolýar, ben götäp oturlar. Käbir oturuşyk bolýar, hakykatdan men aýdym dinleýärler oturup. Onu höwes bilen aýtmaly bolýan. Ha, diýmek höwes bilen aýdýan wagtyň neçe saat oturmaly oturup bilýän ha. Aýgerde dinlemedik ýagdaýynda gaýdasyň gelýär. Gaýdasyň gelýär, çaltyrak gaýtsan gaýyl elleňe daýat bolşuna gitara çalçak. Inni näme üçin samsyjyk aýdym? Kelleňe nirden geldi şol aýdym? Diýsen diýmesem gat täsirli boldy. Gönül populär boldy şol aýdym. Ya kamasyp bar ýakan samsyjyk hyz gördümmi? Ya da motor stuk berdim. Näet kelleňe? Yo, ondan Kamalyň arasy köpüräkdir. 2010-da ýam aýdyma başladym men. Samsyjyk bolanma eýýam 2014 olan arasynyň tapagy bar. Oň saatyn işledimizde çalacak, samsyjyk meren gyryp işletdik. Aslında Türkmen owady üçin işledik onu. Arslan Amanow baş ahirman. Aha. Ol sen daşarda bir talim diýince almam sözün ýarýansam diýdi, aý çykdym. Bir talimden ýyzyma girsem, ne görsem samsyjyk diýip ýatypdylar. Hemen bunu ýalakda Türkmen owady gitme diýdi maňa. Ýok sen şunu aýtsaň, adamlar üçin ýetgeşme bolar diýdi. Şu öz döwrüniň bir aýnaçyk aýdymlarynyň biri boldy. Hakykatdan üýtgeşmede boldular. Üýtgeşme boldy. Mergen Muradow samsyjyk. Yo mergenler aýdymady. Ay mı kal, gün mü kal, ya da gül mü kal? Bu dünyada var mı kavun tay? Bal mı ka, şeker mi ka, inayi? Geçer mi inne aşağın günahı? Çalacak, samsacak, yemlerle kaynacak. Geçecek görme koyucu, yarınının söymeyecek. Enayi ejecek, balacak keyceli. Şeyle var söydümün maňaýda dönmeýär. Görýän, onuň denen oturuş bolsa agyrmajak. Ertir onu oturýas bol gelersiň. Ne diýip bolsa, inşallah. Sen hakykatdan geldiňmi? Inni işläp başlajakmy? İnşallah başlayacak. Bir sebäpler bilen o arasynda aýdym sagyň arasy bir üzülmeli boldy. İnşallah nesip bolsa üstünde täze aýdymlaň. Görüşüň ýaly ara näçe wagt düşenem bolsa o wagtyň gitmändir. 10 ýyla düşendim. Ýöne o wagtyň gitmändir. İnşallah. Nesip bolsa täze aýdymlaň. Käwaplar hinglenýärdiň gerek. Hawa günne, käwaplar günne. Inni käbir aýdýan aýdymlaň arasynda saylan mebiller dünýäsi barada näme goşup biljek? Ballanmadın, gülmedin, güllenmedin. İr fäherler öwsün,
Ellenmedin gel tan soyna söylenim oyna bir seherler öwsen ellenmedin gel tan soyna söylenim oyna saylana saylana saylanım var meballan içinden saylanım var saylana saylana saylanım var meballan içinden saylanım var. Şeytem Nadia. Baraydım o görýän. Ana da bassa. Ýöne sol aýdym bir köplenç bar ýaşlara esasan bizden son kıyaslar gitara daýdýar bol soraýan molin ýa bilemok diýär. Sen näil bilýän kan? Bilemok. Ýa ben Bilemok. Ay, öne ben Aytaýdym kan. Watanyma gulluk borjum bar meniň. Hem oňa ogulluk borjum bar meniň. Gulluk borjum bir jaý edip barynçam. Sarpamy saklawan söýün ýar meniň. Sol aýdym bilýän. Birinjiye de geçdim. Gowaýdym, o nöwren. Indi kotursta sol aýdym aýtsaň hedir etdiňlerler. Esit bolsa. Onu näme? Ne? Bizim şuňky sunugatda saýlan atly ýazgymda geleňiz üçin sağ bolsun aýdýas. Şeýle-de bizim himayetkarymyz, ýagny şu ýazgymyzyň himayetkary Dana Tirtagan kafesinden size kupon, şu kupon esasyny sanadyp akşamlyk naharyny arkaýyn edip bilersiňiz. Nesip bolsa. Diňe bu sowgatda has dogry anha saýlan mebiller dünýäsinden ajaýyp bir sowgat saýlan diýe bolýan. Sowgatda saňa diňe ýere-de saýlanmak arzu edýän. Sowgatyň mutly bolsun. Taňry alqadym. Sag bolun. Ona näme? Indiki ýaglymda görüşýänsek, hoş sag bolun. Men aktyor Atajan.